Soňlanmaýan hekaýe. Geçti olsun hamdağı. Yağdaları kovmu. Bilemok aydayan zatlara yok. Hiç kim hiç saat aydan yok mu? Hiç kim yok mu? Ulu etbakçılık. Ol Ömer var deyip gitti. Ömer olsa öyde yok. Şu at bolsa hastahanada İsrail ile çekeleşe. Ömerem bir yerde surat çekip oturandır. Bahar Korcun. Şu taak getirilen küçük kıyır. Ne el yağdayı? Aydy bilemek, olar ýalyk tiýarym ýok, Lukman bilen gürleşiň. Lukman çıksın la onu. Bir zat açsın la. Köşeş kalk. Haýyşdyjan gel otur. Kaka, bakarın ýagdaý gowmy? Sen ýerde boldun, näme şu öýde däldin? Seni soraýan. Kaka, bahar gowmy? Gowsuran bolma Ömer. Sen daşardan täp ýörkäň bahar sen ýanyna gelipdir. Nerede boldun? Men bahar görmedim, ağam. Sen bahar görmersiň. Düşünsene, men bahar görmeli diýen. Gümüň çek. Bulaşdyrma git şu ýerden. Geçdämiň. Yetedin. Öňkedeniňiz azmyz. Bu yerde bir sesiniz kesin. Bir yerde kıyıgışman. İçinne cigiňiz ýatyr. Siziňe can ýal cigiňiz. Ağda çıgan mosa syýlaňyz bolsuna. Kıýdym aňyrda ölüm ýastygyna ýatyr. Men bolsa bärde, elim golum daňylygy edip bilýän zatym ýok. Sakin ol. Haydi koşuş. Geçecek. Lukman geçir. Hudaýyň kömegi bilen geçir dayı. Bular satır. Son olsa her kim öz ýoly bilen. Satmak bolmaz. Adamlar köşeşýänse bular ýygnak goýar. O diýäniň bolmaz. Bir giden zada başym sokdum. Onu näme etjek? O çünkdäki dergara tatsakmy he? Barsat, puluň almakan tutup ekidip tutsagana dıkarlar. Asıl pul garasyny görmänçik geçersin. Oğdanlyk üçin ogladyk bulary. Näme üçin bulaşdyk bu zatlara? Satmak gurlugyny goýar ýok. Bahaty näse bolsa men özüm töler. Bizi ağlamajagyny niýden bileli? Gowşak görýän öýdän. Men oly oğurluk üçin girmedim. Öz eten rahatlamy gizlemek üçin etýän men muny. Siz maňa ananmaly menem size. Bir-birimizi goramagyň ýeke ýol şu. Eşdiňizmi? Egerde biz ağlaýsaň, gaty görme. Çat et bu işi. Duyam. Köp sağ olun. Giyeceğiniz rahat olsun. Näme bolu ýagdaýyň gowmy? Saňa azar bermekdämi? Hem de rahat koy. Saňa hiç tätmedimi? Yok, ýöne gurulşak bolupdyr. Allah'ın okdämi? Sen göwnüňe degen bolsa bara. Yok, hem de rahat koy diýdim he. Ýür, giroýa, ýür. Näme sen hoşsarsyz öýdämi? Men bar arkanda. Hiçat bolmat diýdim he, ýür. Bir şey olmadı. Hiçat sadece bolmady. konuştuk. Diňe gurulşdyk diýdim he. Hayırdır Arif amca, bir Arif şey daýy, mi oldu? gowmy ýagdaýlaryň. Hudaý sypatyny bersin. Bolýa men gitdim. Ne işin var? Sen näme işiň bar berdi? Ben özleýärdim. Birden ýyla gitdik diýip arada etdim. Alata derýär hiç tat ýok. Arada howatan demala inip taşar çykaýdym da. Şu ýerde aýlanýarmy? Ýa-da olar üçin gelin berik. Hamrap durmadı gel. Olur mu näme işim bolsun? Men öz aladam özüme ýetik. Düşündiňmi? Özgür bir şey mi oldu? Bir zat boldumy? Ýok. Bolon zat ýok bu ýa. Bırakma kendini. Hamdi Bey. Hamda. Hamdi Bey. Hamda geçti Sağ ol. oğlum. Oğurluk vardı.
size sonra verecektik. Şu wagt ol atdan wagty däl. Şu ýagdaýda haktyzyň soraňyz artyk degýär. Soňrak gelin, soň gelin diýen. Haýş edýän, soň alaýyn sorak jogaby. Ordan. Kızım, şepağı duyuyorsa. Kızım ne hili? Gürleşer ýaly adam ýokmy? Hey, bir zat aydar ýaly adam ýokmuş daýdy. Hudaýjan, bir zat sözläň-de, aýdyň-da, bu ne hil hassahana bollugy? Kaka bolýa, özüň el al, gel oturuşdaýdy. Çydamly bol. Bahar gowata bolýa. Hudaýjan sabrymyz kendir. Bahalacan. Kim mağutayda? Anne, Gece? ne arıyorsun Sen bir yerde ne mi öldüyüm? Hiç zat, yüreğim mutlu. Neredeydin bu Bu hafta çeli ne mi işledin? Näme menden hataba soraýan? Aýrylığımdan. Orsuzlarla Sen beraber. oğurluğun yanadın. Näme samraýan? Näme şolong ýyny düşüp barýanyny men görenden öýdýäňmi? Anlıyorum o adamları. Sen şolar ulanyp Onları kullan. korjunlyň öýün talatyn gerek. Şeýle dämeje, ha? Terbiyesiz. Men bilen näil gürleşýän? Menin tek o derece düşenelrim. Men bilen gaýdyp beýtik gürleşme. Düşdüňmi? Ne yaptım? Men nämeler etdim? Näme etdim? O küçücük çağa dahyrin. Näme etdim men? Gel oturuştaydı. Bahar dertler senne bolaymaly mı balam? Bahar dertler senne bolaymaly mı? Üňe. Bir paçyk ahly ýagdaý sebäpli. Çağalygyň hödürini görmediň. Ne ılgap bildiň, ne de oýnap bildiň. Bahalacygym. Innem bu agyr ýagdaýa düşübem beýdik gynaýan balam. Hudaýa ýalvarmaň wagty däme näme? Ol boş gürläp edibiljek zadyň ýokdur. Şoň üçin küpürgetleme. İçim bağrım yanıp bar ya. Men içimdeki yanlığını gel bir dinleyip görüňe. Gelin. Onu sabır bilen içiň oduny öçürmäň wagtydyr. Beýtmek gerek, gel. Düşdüňmi? Beýdip danini hogdola açyp bermeli. Ölmesin. Men geçmişim için bir ölmesin. Ölmesin.
Hem bolya. Bir daha ta bolya men kıydıma. Şepagat uyuyorsa bir zat bollu mu? Näme istat aydan dok? Ne bollu balama aydın da. Köşeş kaka hiç sat bolmandır. Koşoş bollu. Ne bollu ka. Hiç sat bolan nedir kaka? Haýyş eden köşeşiň. Ödünü geli gördaydı. Şepagat uyuyorsa. Aytagyň nähili ýagdaý? Bollu. Daydıcan hiç tat bulun oğa. Jogap berin, näme bollu? Aydın diýen size. Köşeşiň haýyş edýän. Jogap ber diýen. Köşeşiň diýen size, köşeşiň. Jogap ber. Kaka beýtme. Jogap ber. Haýyş eden kaka, köşeş. Akbar hanım, Şahin ağa. sağlıkmı? Bäde näme işiniz var? Men neme? Men özüm marla daýjaktym bolin. Berde korjunlar mar eken. Olar bilen duşmak islemedim. Neme? Gyýyzlar yaralanypdyr diýerler. Oňa näme bolupdyr? He, ýagdaý gowjamyka? Ýagdaý agyr. Lukmanlar elinden geleni etdirler. Ölüpdirmi? Yok, Lukmanlar gowy işläpdirler. Ölümden halas edipdirler. Ýöne esasy iş inni başlaýar. Bu zatlaryň başyna kim duranyny bilmeli. Çağadat bolmadyk bolsa bolýar, ýylyny gorjap ýörsegem ýokdurlar. Mene beýle pikir edemok. Polisiýa barly maşgalaň çagyzy üçin bir işi beýle goýmaz. Maňa gelen habara görä geň galyjy netijeler barypdyrlar. O ne hilgin? Kapılar dövülmeýänler. Duýdurujy enjam öçürilipdir. Pulhana ansatçyk açylypdyr. Şoňa görä-de polisiýa iki adamdan görýär. İkisiniň arasynda birinji bolup biljek Ömür Korjan, ire şol. Beýle kim? Beýlekem öňkü öýe ýesi bolanyňyz üçin sizden görülýär. O ne hil beýle? Men miltet bilmeli ahyry. Siz elbette miltetmersiňiz. Ýöne adalaty bilýäňi-de gecejik zady gaty ul edip görkezýärler. Günäkär bolsaňyzam şuhany özüňizden aýrmany başarmaly. Şonu bilýäňizmi? Bilemok. Düşünürüp bilinmiken. Yoksam iş gaty bolaşar. Dogry diýäňiz. Korjunnyň ýanyny işlesemem, elimde ama siziň bilenlerin men. Duýgly ýagdaýda men siziň tarapyňyzdadyryn. Gyýdym, baharym. Gyýsagadım. Oňa tönje gyýdym. Gowlaşarsyň balam, jan balam. Gowlaşarsyň gyýsagadım. Ay, Hudaýa şükür. Balam bizden almady. Gowlaşarsyň balam. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Köp şükür ece, köp şükür. Öme, sen öýe git, polisiýa bilen düşünüş. Ýürüň. Bolmany şol işi bitirip peýdan bir diýdim. Ruhsat berseňiz men gitmekçi. Sağ bolun. Sizem gaty adadyňyz. Sizem dilek edin. Bolýa oglum, sizem dilek edin. Sizem oglum buňlar gaty adadyňyz. Gaýrat edin, bu da geçer. Hudaýjan çaltyrak gutulawersin. Soňu düzü bolsun. Sağ olun ustam. Polisiýa iki şöhbeliň ýerine biri Ömür Korjan, beýleki öýüň öňke ýesi bolanyňyz üçin siz.
Ne yaptın? Sattın mı zatları? Delrediniz mi? Uwaka savaşmaka näde satalım? Polisiya ilki bilen biziň ýüzümizde düşer ahire. Bizi güýmejek bolma. Şun pullar isleýän. Bolup biljek zatlar. Eger şuny satsak, hemmemiz tutsak ederler. Akylly hereket etjek bolmaly. Hiçimde şubha goýmalylar. Bana seret. Yiğitsen bir giden zat bilen bir yaralı çağı var. Eger şun pulları getirmesen, jan edip polisiya hemmesini yeka aydarın. Başarmarsanız, özüňize men bilen bile ýanarsynız, düşdüňizmi? Biz bir zat edip tıpar, sen näme etjek? Tutsakhanyda näde ýatjak? Puli şun isleýän. Gittik. Ecem gördün mü? Öten akşam gelmedi ödeyen. Yerden çıkan eşitmedin mi? Görüşelim. Duş şöyle gürleşmeli zatlar vardı insan köydek. Arif daýy hastahanadan geldi. Ýagdaýy gowy ekenmi? Bir zat diýdimi? Arif daýy gowlaşypdyr diýdi. Hudaýa şükür. Bir korjan üçin şun ýal begenip bilýän o. Wi, sen balydyň bolýandyr o. He. Gürrüň çağa çyk barada bar ya. O kijijik çağa. Ogurlar adaçyk işini oňoran bolsady, sen şu wagt ömür korjana göwnlük bermäge derdiň. Şeýle dämi? Peri, alzyran ogurlara näme diýjek? Ol oğurlan kimdigini men tanayan. Biziň öýmede giren iki ogry hemem ýejem. Bak çekeleştik. Bir olurdu, bir men. Näme bolanyny düşünüp bilmedim. Yüzlerini gördüňiz mi? Nereden? Hemmesinin yüzü yapıktı. Bak bir gören bolsa adam. Sonra vermeyin. Yoğum kellesi bulaşıp durur. Başka bir delil var mı? Barmağı yine gözleri devam ediyor. Yönen tek görünen daha da yok. İş yerlerimiz daş tuvarekten sonra ide ediyorlar. Gören var diyen mi? Bir komşu görüptür. Öğün yani iki tane adam araştıran eken. Yanlarına da bir ayal var eken. Ayal mı? Kim eken ol? Yüzlerini görmeyendir. Nevin ten bir zat aytsak bolýan mı? Bilemok Ömür ağa. Näme bolany bilmän galdym. Diňe gıykylyk bardy. Sesini eşitdim. Gelen wagtym eýem sowlun eken. Bilmän galdym. Oğlunun zatdan sağlığını tapdık. Ömer ölenem gürleşip anykladyk. Suratlaryny köpetdik. Bar suratları köpeldip, beýlekleri de paýlaşdyryň. Bir iyi tapmagy ýynanşyň. Üý töşüklük bolsa biz size hökman habar bererdik. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Gel, gel. Üçüncüsü Zenan neydi? Kimke o Zenan? Kimke? Bu çok Bu saçma. gatty bolgusyzlyk. Ecem beýle zat edip bilmez. Düşünen ok mu? Uyam. Näme diýen bilen ok. Olaň ýylydan gitdi. Gözümden gördüm. Soňam polisiýadaky ýagdaýyny beremilýär. Olaň owrudyklaryny anyklanan. Soňam Ecem sesini çykarmady. Innem korjunlary owru giyirýär. Başga näme gerek? Hemme Ecem bolan olary. Yalan özgür. Ecem oň ýalda edip bilmez. Ecem oň ýaldatlara goşulmaz. Goşulýar. Ecem öňki Ecem däl. Soň eden tuğ ederin. Ýalňyş ýan sen. Seni okuwdan kowdular diýip Ecem üstüne atýan. Ecem günäkär ýaly. Ecem olmasa kim onunla? Gidip polislerle gülleşmedi mi? İstedi hem beni çözüp bilýärdi. Maň bilen baglanşykly yer ýok. Andiçyan, arazak bolup edemok. Ol owrulary Ecem getirdi. Özür bolunny. Subut eder, ine görersiňiz. Görersiňiz. Bu işi bele de adamın biri edipdir hamdağı. Öýi sizin ýaly bilýäniň biri. Belet kim etsin hemmemiz bir maşgaladan ahyrym. Ondan şüphemiz ýok. Ýöne her kimin pul gerek bolup şeytanyň gepine giden bolmagy ähtimal. Näme diýjek bolýan sen? Bilmedim de hamdağı.
Şuňa ýagdaýda adamyň kellesine her ýyl pikirler gelýär. Ilki bilen şöhkelenýän adamlaryň üstüne gitmeli. Onda da edir şu wagtyň özüne gitmeli, bilýäňizmi? Gepi köpeltmede diýjek zatlaryň açyk aýtsana. Ömür beň eden zatlary, edaradan pulun oğurlanması, hyýal bilen gazetde çykan suratlar, isteseň islemeseň ömürde şubha döredýär. Aglyňdan çykanyny kulagyň eşitsin. Ömer oňy ýazatlar etmez. Dün akşam ol öýde de dälli. Şahin ağanky doğru bolup biler. Belki de bu işin bozuğunu bilip öyden çıkandır. Belki bu zatlar ýöňden gurun olandır. Jiňe töhmet atmaktan ýadamadyňmy? Ýadamadyňmy Nusret? Töhmet däl hamdaga, bolup biljek zatlary gürleşer. Bir jenaýat bar bolsa, günäli tapylýança hemme ýagdaýy göz öňüne tutulmaly. Gapy döwülmändir. Duýduruju ösürilipdir. Ogry açyr bir zat edip aranmaýsyn. Duýdurujuň gizliň belgesini nädip bilýär? Diýeli onuň billi. Pulhanaň gizliň belgesini niden bilýär? Olam döwülmän açylypdyr. Bu bozak zat däl. Bu samsyklyk. Öz ýüzüne kas etmede. Bilip öldürecek bol diýemdi oga. Siziň toýdadyňyzy bilýär. Ýöne baharyň ir öýe geljegini bilmeýär ahyrin. O ýakmak aňsat, ýöne söndürmek kyn. İslemese de bu işi edip biler. Ömeri menim gowurýan. Ýöne siziňem, şereketiňem awraýy biziň üçin ölen wajyp. Hudaýyň hak üçin kaka gözleriň aç. Hemme zat açyk görünüp dur. Ömerden başga hiç kim bolup bilmez. Şowuny alyp bilmedik pulny ogurlajak bolandyr. Düşünýäňmi? Bu edek men allygy düşmen. Günäsiz oglumy töhmet attyrman. Mesele ýapyldy. Näme üçin maňa beýleter edýäň? Näme diýäniň bilýärmiji? Näme tamaklaýan aýrylyňdan? Baýlyňa iýin almaň aladas ne diýäň? Aýrylyňdan diýen peri. Ece. Men özgürem däl beýleklerim. Sen kelläňde näme pikiriň bardygyny men gowulýan. Sen uğratdyň gerek ogurlary. Çekinme. Maňa aýdyp bilersiň bardady. Bulaladaany diňe özüň ötermeler. Men taňa kömek edip bilerim. Haýşy diýen aýday. Ýöne hiç kim bilmelerler. Diňe sen we men. Bor. Ine şular alypdyrlar. Polisiýa entegim tory edip ýör. Iki adam giripdir, ýüzlerini gören ýok. Ýanlaryna bir aýalam bar eken. Ony böküp geçäýdiňiz öýdýän. Hawa birim dinan eken. Sen niýe gitdiň giýjaň bir wagty? Myň pul mesele degişdir ýok. Jogap ber diýän. Men öz işim bardy. Edaradan pul ogurlandy da öz işim bardy gerek. Näme diýjek bolýan? Näme bolýa berdi? Bolýan zat ýok. Bir zat bolaýandy da ir üç ýüze çykar. Jogabyny berer. Näme diýjek bolýan? Aç gurlan. Ha? Polisiýa işgärlerini edara gurdyň. Olar bilen soň özüm gürleşjek. Özüm. Beýle bolar öýtüp pikirim etmendirin. Öýde hiç kim ýokdy. Gecejik gyz garşymyza çykmadyk bolsady. Ol akmaklarym ogurluk etmedik bolsadylar. Hiç kim bilmäkä çykjakdyk. Ýöne şu wagt hemme zat bulaşdy. Polisiýa işgärleriniň öňüni başga tarafa çekmede gapyň haçan kaktalar kakaýmaly. Uğur nädip başga tarapy ötgeçek Ece? Maňa kömek edermiň? Wagt edeýin ol nädip? Ogurlanan zatlar Ömer'in işlerini taşla. Günäni ömürüň üstüne atjak bolýarmy? Ýok Ece, bunyň bolmaz. Hiç kim muňa inanmaz. Şüphelen birem şoda. Şol öýden bir edendir pikir edýärler. Sen bilen bolsa oňa arasy gowy, işlerine girip şular taşladan hiç kim bilmez gyzym. Onu ömür tutsuhana salarlar da. Ece men goşuljak däl. Bu derece yetmedigen tek. Samsyk bolma peri. Hamda ogluna jeda bermez. Eger menligim bilseler bolýyn,
Men tutsoxanada çüýretjek bolup elinden geleni ederler. Esdiýäňmi? Eger beýtme, birden ömür köteteler näme? Ol oğlunu bastırmaz. Bir etçek zady iki şapyk çalar. Gahar yatışar. Hiç kim oğlunu oğda atmaz. Kömek etçek diýdiňe. Peri, kömek etçek diýdiňe gyýdym. Eçeňi eliň bilen oğda atjakmy? Tamam. Bolýa. Dediğini yapacağım. Goý teň diýeniň bolsun. Teň diýişiň ýaly gydyrlar ömeriň otaguna taşlar. Sag bol gyýdym. Sag bol. Ece tuğrata näme etjek? Onu satıp o iki ağla samsan pulunu verecek. Yoksa olurum bana iş varlar. Nädip taşak bolýar? Bilemok. Bir uğrun taparına. İşler gittikçe çılçırmlaşya hamdaga. Wagt pikir etmänem diýen bolyn ýöne şol hukukçylyk gorsun. Ömeriň zenany bilmedik selen bolmasy gatynsymy çekdi. Esasanam o hakda gürlemegimiz isläne oýdýan. Bulam dilluşuk balygyna çalym edýär. Kim bilen dilluşuk? Gynansagam kelläme ýeke bir adam gelýär. Hiyal tınaf. Bol işi hiyal bilen edenler asasan bildirýär kaka. Şowun edaradan alıp bilmedik pullaryny şeýdi aljak bolandyr. Bolly. Meseleni polisiýa çöksün. Özüň anlamasyny kaka. Senem aýdan dağıtmamynyň şeýledigini özüň gaty gowy bilýän kaka. Ýönemen inanasym gelen ok Nusret. Delilsiz, zatyz ogluma töhmet atmaga men wujdanym çatan ok. Sebäbi sen ynanasyň gelen ok. Ol sen gowy bolýan oglum. Bolly. Urany ur. Ömeri urup bilmedik şarpyklaň maňa ur kaka. Şu mesele bilen banan şykly gürleşmäni goýun indi. İş tutarýança ýeke gepem gürlemäň. Alat etmäň, ýakyny ağam garada ýüze çykar. Delilem çykar, başga adam. Okudan doymadyň baharjygym. Hani açsana gözlerini. Yalpıllayan gözden göresim gelýär. Gülüşün göresim gelýär. Doganyň seni göresi gelýär. Aç gözlerini. Sana söz berýän. Doganyň seni bu ýagdaýa salanlar hökman tapar. Otursak gowy boldy. Hiyal ýöne sen ýüräsiň gelýän bolsa, bolmasa biraz ýöräýeli. Sen ýaňda bar aladam ýatdan çykyp gidýär. Özümi gaty gowy duýýan. Bilýän hiyal. Men hemişe ýanymda bolmagy isleýän. Bile durmuş guraly, öýleneli. Yarım galan arzuwlamyzy bitireli. Inni aramyda hiç hilpiýetçilik bolmaz. Saýgyn. Diýen zatlaň gulaň geçdiýärmi, ha? Hiyal sen üçin eden zatlan bilýäňi. Pul maly mülki sen üçin pida etmedimmi? Sen üçin etdim. Men saňa ony etdiýmedim, ha, saýgyn. Ýöne men etdim. Gel öňkü günümde gaýdyp geleli. Men sen üçin hemme zat ederim. Gaýrat et. Ýok, saýgyn. O günlere gaýdyp dolanyp bolmaz. Inni gaty geç. Näme giç? Sen berdi, men berdi. Biz aýryşdýan näme? Sen bu diýäniň bolmaz. Biz gaýdyp birleşip bilmeriz. Saýgyn. Men saňa diýän. Meni ýatdan çykar. Biziň söýgüýimiz guturdy. Ýatdan çykarman. Çykaryp bilmen. Sensiz bu durmuşda men ýaşap bilmen. Gaýnanýan söýgü guturdy. Gaýdyp maňa jaň etme. Düşündiňmi? Düşünün o hıyal. Men el çekmen. Men hiç haçan senden el çekmen.
Peri gıydım, Gowmy ýagdaýlaryňyz Şahin aga. seni görenim mäli öňküdenem gowy. Nire barýaňyz? Edarada kiçirek işim bardy. Sizi öňrägem edarada görüpdim. Bugünler edara köp gelýäňiz öýdýän, ýöne gowy diýäňiz gelip. Sizi edaramyzda görmek bizi şatlandyr ya. Esasanam Nusret agany. Nüsret agany. Hawa. Sizi gören madyran gözleri ýanýa. Siz bilen gyzyklanýany mesemälim. Nusret aga ölenen näme? Öýlenmek başga zat, söýgü başga zat. Öýlenen soň söýgü ýokdur. On soňam bu derejelere gelen adam bilen bärde erbet zat ýoga. Durmuşyň hakykatlary şular. Dogry aýdýaňyz. Durmuşyň hakykatlary. Size üstünlük arzu edýän. Sizede. Merhaba. Salam. Nüsret bilen duşuşykdym. Nüsret ağa şu wagt ýok. Ýöne häzir gelmeli, garaşylýan ýerde garaşyp bilersiň. Haýyş edýän. Arma wöriň. Bar bolun. Polisiýa gelmeýänke edaraň işlerini seredelmi? Gaty gowy. Jogaba garaşýadylar. Maslahatlar jaýyna geçäýeli. Olar men jaýymda, men her alyp geleýin. Çok teşekkür Köp sağ bolun. Suratlary, şo töwerekleri elkärin sizden bir göz aýlarsyňyz. Tabii Hawa, hawala. Görüşmek Duş üzere. ýançak. Peri ne yapıyor? Per nämetdiki? Eline Bulaşdyrmasa bolýala. bir arası. Zaňyt göreýdimki? Nerededir? Be.
Bire gelle diyen. Saygın. Biraz gürleşeyli. Şarkı hanım, işler tekçeniz sünnedi, tapamok. He, çep tarafta. Bolya sağ olun. Bolya. Ha, sağ olun. Ömer, polisiye işyerleri geldi. İşin taşla gel. Bolya barayan. Peri, Nusrat ağa maslahatlar jayynda häzir çıkarlar. Siz şu taýda oturaýyn, garaşyň. Geçin, geçin. Gyýylaryň deňeşdirmesem netije bermedi. Satylma çağın beren maglumatlar gataz. Belki gyýylyň özüne gelen wagtda bize bir maglumat berip biler. Şoňa sen hiç saat etjekkämi? Oğurluğunun zatları gözlep yiyor. Oğurlarım o zatlardan dincek olurlar. Şüphelenýän adamyň barmy? Belki belede adam edenler. Tanayan adamla bunun hiç öye girip bahara şikayet getirmez. Kapılar hiç zeper yetmeyendir. Gizli insandan bir gerekte bilipdirler. Yani ya oğurlar katı yoktu ya da bunu belede adam edipdir. Bu bolup bilmez. Öydeki adamlar hem inanılyan kova adamlar. On yallarda bulaşma. Men hiyal entem gowy görýän. Oň bilen bolmak, oňa öýlenmek üçin men hemme zat edip bilerim. Hemme zat. Eşdiýäň men onu söýýän. Hemme zadymy. Hawa. Ma kömek edin. Maňa ýol berkedin. Menim size kömek edin. İsteseňiz hemme zatmy sizinki bolsun. Hyýar üçin öň nämeden bilýänsiňiz. Häzirim şudur etmäge taýyn. Hyýala öýlenen unym hemme baýlygym sizinki bolar. Maňa gelse bolýar. Şoň pulhanamyň kapysy soňuna çeli açylar. Siz maňa kömek edip biler misiniz? Haýyş edýän, kömek edin. Hyýaly maňa durmuşa çykmak üçin siz onu aryp biler misiniz? Hyýaly süýenim näde bu edip bilermikä men size? Aýtsaňyz lan, men näme deýin? Maňa kömek edin. Maňa kömek etmeli bolsun. Korçonlary pete gaçyrmaga kömek etmeli bolsun. Armalmaga kömek etmeli bolsun. Bu hemme zatdan has gerekli. Baýlygyň maňa gerek gel. Men armalasym gelýär. Düşündiňmi? Men bunu düzeltip bilerim. Hemme zat edip bilerim. Ýokma. Bir uğrun tapmaly. Biz bilelikde korçonlar ýok etmeň ýoluny tapar. Gözler, sorar, kapan kurur. Yönü el üzmür. Hıyarlan el üzmeyşin ýaly. Munnunam el üzmürsin. Düşündüňmi? Korzonlardan ağralan günüm sizi toyuňuz bilen gutlar. Eşitdiňmi?